Assalamu alaykum Mehriban ileşşer, hormatly tomoşaçylar, gaderli aýdym saat söýjüler. Elbetde Mehriban ileşşer edi watandaşlar, gahrman arkadamyzyň saýasyny, Agdyr merdany Türkmen halkymyz täze 2021-nji ýyla, ýagny Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmaň watanaty ýylyna gadam basy. Elbetde biz siziň her biriňizde täze 2021-nji ýylda üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsüreň bilen arzu edýär. Türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda rowşan geljege tarap alyp barýan medeniýet halkın kalbydyr diýen gahrman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Atalanmadyň arzu umytlarynyň bina bolan garaşsyz hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan meýlegem dowam bolsun. Mehriban ileşir hormatly tomoşaçylar, ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmen Wady Tile Ilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän Owaly sahnat gepleşigimiziň 2021-nji ýyl boýunça ilkinji sanyna siziň ähliňizi tomuş etmäge çagyrýar. Mehriban ileşir aýdym sadyň hormatly muşdoklary. Owaly sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan zekini aýdym şeýdimiz Halnazar Sabirow. Halnazar sadyň näçe bilelikde gepleşigimiziň bu sanyny hoş gördük. Elbetde Mehriban arkadamyzyň saýasynda şany garaşdyrdygyň 30 ýyllyk toýlanjak Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmaň watan ýylyna biz size sunuw dörejlik ýoluny uly üstünlikler tüýsüremeden arzu edýäs. Gepleşigimiziň başynda bir Halnazar ýürek arzuwlaryňyzy ileşdirmede ýetirýär. Muhammed Arap, ine 2021-nji ýyl Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmaň watanyny ýylan edildi. Ine bütün Türkmen halkymyz üçin, watanymyz üçin täze ýylymyz üstünlikli ýyllaň biri bolsun. Biz ýaşlara öz zehinimizi açyk görkezmek üçin, toýlarda, bayramlarda, owaly sahnalarda çykyş etmek üçin uly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadamynyň jany sag bolsun. Belent baş aman bolsun. Köp sag bolun Halnazar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size sunuw däleminip uly üstünlikler arzuwlaýas. Indi Halnazar şu ýerde ýörüýtip dörejlik toparmadyň taýýarlan şertleri we sowallary bar. Yönelkip şertlemede geçmeden öňürtüp gepleşigimiziň başyny bir siziň ýerine ýetirjek aýdymyz bilen başlaly. Çünki aýdym saýasyjylygymyz garaşýandylar. Ondan soňra gepleşigimiz şertler, sowallar arkaly dowam eder. Başytsyna. Onu Mehriban ileşir, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary. Owaly sahnat gepleşigimiziň başyny Zeki Naýdymçy Halnazar Sabirowyň ýerine ýetirjek aýdym bilen başlaýas. Sizem Türkmen Wady Tile Iliminden daşlaşmaň, ýaýlymda owaly sahnat gepleşigimiz siziň bilen. Açıldı Almanı gelsene gülüm Aşığın ayda meçilli Dinleme gelsene gülüm Aşığın ayda meçilli Dinlemene gelsene gülüm Lan karadır senin saçların tarih Aşığın varın gülümden beri Seninki bolsun ömrümün
Köp sağ olun hanadar. Gepleşimiň başynda joşuny aýdym bilen, şowuny aýdym bilen başladyňyz. Dörözüňizde degişli aýdymlangyň dowamly bolmagyny bilen size ýene bir ýola tüýsürýärmizden ardy edýäs. Indi mehrbany ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, owaly sahnat gepleşimizi hanadar indi birinji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşimiziň mehrbany ileşler birinji şerti kalba singen aýdymlar diýip atlanlar. Indi hanadar gepleşimiziň kalba singen aýdymlar şertinde Halipalaň dörözüne degişli şu ýerde bir näçe aýdymlaryň sany bar. Indi şularyň içinden siz öz ýerine ýetirip biläjek aýdymlaryňyzdan 5 tane aýdym saýlaýaňyz. Sada niýetleňiz bilen näder maslahatlaşýaňyz aýdymlaryň sany. Ondan sonra biziň gepleşimiziň 0554 gysy belgisine SMS ýolan ileşimizde jaňa ders. İleşimizden siziň saýlan 5 aýdymyň içinden bir aýdymy saýlar, şol aýdymy ýerine ýetirip bermeňizi sizden haýyş eder. Şol aýdym bilenim gepleşimizi dowam eder. Şertimi düşüklümi? Düşnükli. Onu düşükli bolsa, şularyň içinden hanadar 5 tane kalba singen aýdym saýlaýaňyz, sada niýetleňiz bilen maslahatlaşýaňyz. Ondan soňra gepleşimizde SMS ýolan ileşimizde jaňa ders. Ýöreýte ileşimiziň islew boýunça ileşimiziň saýlan aýdymdan hanadar gepleşimiziň birinji şertinde ýerine ýetirip berer. Mehrbany ileşler, hormatly tomoşaçylar, biziň gepleşimizde dinlemek isleýän aýdymlaryňyz bar bolsa, gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa, ýa bolmasa gepleşimiz barada teklipleriniz, sowallaryňyz bar bolsa, gepleşimiziň 0554 gysy belgisine öz SMS-iňizi ýollaň. Elbetde biziň 0554 gysy belgimiz hemişe sizden gelýän SMS-leri kabul edýär. Biziň gepleşimiz barada pikirlerinizi, tekliplerinizi ýazyp ýollap duruň. Indi hanadar maslahatlaşdyňyzmy? Indi hanadar 5 tane aýdym saýladyňyz şeýlem. Indi saýlan aýdymlaryňyz bilen bize tomoş edýän tomoş sormadan tanıştyraly haýsy aýdymlar saýladyňyz? Birinji saýlan aýdymyň ady? Birinji saýlan aýdymyň ady Gumlu gelin. Gumlu gelin. Ikinji? İkinji saýlan aýdymyň ady Ne bağ duýdy, ne bağwan. Ne bağ duýdy, ne bağwan. Üçüncü? Üçüncü saýlan aýdymyň ady Oýar sen meni. Oýar sen meni. Ha. Dördüncü? Gitsem gelermen. Gitsem gelermen. Beşinci? Garagöz. Beşinci aýdymam garagöz. Indi göreliň, tomoş edeliň, biziň gepleşimiziň 0554 gysy belgisine SMS ýolan ileşimiz hanadaryň saýlan aýdymlarynyň içinden haýsy aýdym saýlarga gelin göreliň, tomoş edeliň. Alo. Alo, salamu alaykum. Selam. Biz Türkmen Owada teleýaýlymyndan owaly saknaty gepleşiginden jaňa diýär. Özüňiz bilen tanış edäň. Men Askara şäheriniň her talaýa ýaşaýy toplumynyň ýaşaýjy beýen tuwa ogul bayram. Ogul bayram gelenjek, biziň owaly saknaty gepleşigimizde bir näçe SMS-iňizi ýollapsyňyz, ilki bilen biziň gepleşigimiz bilen işçiň ary gatnaşykda bolýanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýas. Indi gepleşigimiziň bugünkü sanyna biziň dekini aýdymçymyz Halnadar Sabirow gatnaşýar. Halnadarym gepleşigimiziň birinji şertinde 5 tane kalba singen aýdymy saýlady. Näder biz şol 5 aýdymyň atlaryny size aýdýas, şol 5 aýdymyň içinden siz bir aýdymy saýlamaly. Sizin saýlajak aýdymyňdan hanadar gepleşigimiziň şu birinji şertinde ýerine ýetirip berer. Aýdymlaň atlary bilen tanış edýäs. Birinji saýlan aýdymy Gumlu gelin. Ikinji Ne bağ duýdy, ne bağwan. Üçüncü Oýar sen meni. Dördüncü Gitsem gelermen. Beşinji Garagöz. Indi şolaryň içinden haýsyny saýlaýaňyz, haýsyny hanadar Sabirow siziň üçin ýerine ýetirip bersin. Gitsem gelermen saýlaýyn. Gitsem gelermen diýen aýdym saýlaýaňyz. Ogul bayram gelenje, häzir siziň üçin hanadar Sabirow gitsem gelermen diýen aýdymy ýerine ýetirip berer. Gepleşiklenmediň hem innik sanlaryna gatnaşyp duruň, işiňizde, maşgalaňyzda awadançylyk, rowaşlyk üstünlikleri tüýsürýärmizden ardy edýär. Orda sağ bolun, süýetden bardy öýtýän. Köp sag bolun. Ene hanadar görüşmi diýip ogul bayram gelenje, gitsem gelermen diýen aýdymy saýladyk. Indi şol aýdym sady niýetleňiz bilen bilelikde ýerine ýetirip beräň. Ine men iýleşimiziň islegini kanagatlandyryp men bir aýdymda 2 aýdym ýerine ýetirip beräýin. Ilki gitsem gelermen, ýerinden Oýar sen meni kaýdym ýerine ýetirip beräýin. Bolýa başyna onda mehrbany ileşler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimizi Hanadar Sabirowyň ýerine ýetirjek aýdym bilen dowam edýär.
mehribanım Ağlamamağım cane gizim gelirme Niçip terk eder mene sen mehribanım Ağlamamağım cane gizim gelirme Hey başıma düşüptür ey ayrılık günü Sana fida kılım ey can bilin teni Ayganım köp ağlayıp ağlatma beni Ağlatma beni Ağlamamağım cane gizim gelirme Yaktı beni ikiye kıydın nalatı Ay urhat vermağım ey kıydın edesi Ağlamamağım cane gizim gelirme Kerini Tatar dedi Kur'an'ı ay bağlattı seni Ay ravi ol bağlahan ölürse beni ölürse beni Ağlamamağım cane gizim gelirme Bağlahan ölürse beni ölürse beni Ağlamamağım cane gizim gelirme Oyunup kurap gökten ey durnu geçen Geçtiğin sadın kov uyur sen beni Şopan malın türbey nöre çıkan Göreyün tadın kov uyur sen beni Şopan malın türbey nöre çıkan Göreyün tadımı kov uyur sen beni Vefadarım gözüme ömür gereğim Ey çekinme de
bulutlarda gitsey ayın cemali Uqinin qadrını hamı bilerim yali Diyeceksin yarımın ham oyursun beni Uqinin qadrını hamı bilerim yali Diyeceksin yarımın ham oyursun beni Vefadarım gülüme ömür görenim Çekinmedi ulan hayalin erenim Altınının erkeğiyle yüreğim Mulayim ses bilin hov oyur sen beni Altınının erkeğiyle yüreğim Mulayim ses bilin hov oyur sen beni Eşteğin sadın hov oyur sen beni Hey göreyim tadın hov oyur sen beni Oyur sen beni Mehrbani ilişkiler, hormatly watandaşlar, o aly sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Anadar köp sag bolun, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin ýürütip, jaňa dilen ilişigimiziň istegini kanagatlandyryp gitsem gelermenden aýdym ýerine ýetirdiňiz. Ýyzyndanam, oýur sen menden owadan aýdym ýerine ýetirdiňiz. Elbetde, edidi ilişkiler, mehrbani watandaşlar, aýdymsaz adamyň göwün sırdaşdy ile şirn aýdymlar ýaňlanyp duranyp, oňa kiňlenen duýman galýan elmudama şeýlep, şirn aýdymlaryň joşuny wadyňyzdan hatan belentden ýaňlanmagy tüýsüregimizden arzu edýär. Indi halanadar gepleşigimi deyip, ikinji şertimiz arkaly dowam edýäs. Mehrbani ilişkiler, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň ikinji şerti elbetde seniň uşuň diýip atlanýar. Indi halanadar seniň uşuň şertimizde häzir biziň sesreşýormyz ýürütip halypalaň ýerine ýetiren bir näçe aýdymlaryny ýaňlandyrar. Şol aýdymlary ýaňlananda sesinden tanap, haýsy halypaň ýerine ýetirýänini tanamaly. Eger isteseňiz 4 san jogaplarymyz bar. Jogaplar aljak diýseňiz, jogaplar alabam jogap berip bilýäňiz. Eger tanasaňyz, gönül jogap berip bilýäňiz. 5 san aýdymam şu şertimizde ýaňlanýar. Şertimiz düşüklymi? Düşnükli. Düşükli bolsa, mehrbani ilişkiler, hormatly tomoşaçylar, seniň uşuň sakypamyzda başlaýas. Seniň uşuň sakypamyzyň ilkinji aýdymy ýaňlanýar. Mehrbani tomoşaçylar, halanadar ünsüje dinleýär. Perim sana kadar sallımın beri denir kuzum boyu bolurundan kumayım gayr. Bul aýdymy ýalňyşmasam aýdymyň ada Dilber bolmaly. Dilber, dogry aýdymlar. Dilber ýerine ýetirýän Recep Ulugow. Recep Ulugow diýip jogap berýäňiz. Berekella, elbetde mehrbani ilişkiler, hormatly tomoşaçylar, jogap dogry. Indi mehrbani ilişkiler, hormatly tomoşaçylar, halanadar seniň uşuň sakypamyzyň ikinji aýdymy ýaňlanýar. Onu näme ünsüje dinleýäs. Tomoş edin. Bul aýdym ene ýüregi Kakegeli çarip. Berekella, elbetde mehrbani ilişkiler, hormatly tomoşaçylar, jogap dogry. Aýdymyň ady ene ýüregi ýerine ýetirenip kakegeli çarip. Berekella, halanadar 2 sowalymyzdan jogaplandyrmagy başardyňyz. Endi 3-nji aýdym ýaňlanýar. Mehrbani tomoşaçylar, halanadar ünsüje dinleýär. Bul aýdym edidi obam, Aýdymlar edidi obam meni ýerine ýetirýär halypamyz. Jogaplamydan bakanlar bolmasa 4 san jogap. Mehmet halipa jogaplar alaýyn. Bolýa jogaplar öňden edýäs. Aýdymlar da dogry edidi obam. Jogaplar birinji jogap Juma Murat Gurbanow, ikinji
Altı Gulnadarov, 3-nji Segat Mehmet Recepbaev, 4-nji Toygul Jepbar. Indi hanalar Mümkün bolsa yine täzen dinläp bolýar, göräýik. täzen bir azakany bir dinläliň, ondan soňra şu jogaplaryň içinden anyk jogaby gönlün tapardyňyz. Onu federasiýonumyzdan haýyr edýär. Yedido vam yadımda sen mudama el mudama Yer yatlamda melhem boluyan bu cana şirin cana İn bu çoğunu baydıraydım Muhammed Cuma Murat Gurbanow. Belki fikiriňizi ýetdirdiňiz. Täzen jogaplar bilen tanış edeýin. Birinji jogap Cuma Murat Gurbanow, ikinji Altı Gulnadarov, 3-nji Segat Mehmet Recepbaev, 4-nji Toygul Jepbar. Sesi Cuma Murat Gurbanow, Altı Gulnadarov, Segat Mehmet Recepbaev hemde Toygul Jepbar. Sehat Mehmet Recepbaev. Men Segat Mehmet Recepbaev. çalşaýyn jogam. Jogaňyzy ýetdirdiňiz Segat Mehmet Recepbaev. Jogap berýäňiz dinlip, şu jogapda O jogapda galýan. Şu jogapda galýan bolsaňyz jogap ne dogry diýip bilemdik. Elbetde jogap dogry. Mehriban tomoşaçylar Segat Mehmet Recepbaewiň sesi Segat Mehmet Halipop Şah Mehmet Bäşimowyň dörüjüňi değişdi. Aýdym edi dowam. Berekella halnalar. Onu mehriban ile şor hormat tomoşaçylar seniň üçin sakypamyzy 4-nji aýdym bilen dowam edýäs. Onu näme? Ünsüz dinleýäs, tomoşa edýäs. Har gözün kölgesine dizala Erkelebimen Bulaýdym. Oýatmadyň nädliýär? Aýdymy ýerine ýetiren Tapar Murat Babaýew. Babay. Berekella elbetde mehriban ile şor hormatly tomoşaçylar jogap dogry. Tapar Murat Babaýewiň ýerine ýetiren Oýatmadyň nädliýär? oýatmadyň nädliýär diýen aýdym. Indi mehriban ile şor hormatly tomoşaçylar seniň üçin sakypamyz dowam edýäs. Indi halnalar 5-nji aýdymy biziň federasiýonumy täzir ýanglandyranok. Biz ýa gepleşip başlamadan öňürtip Halipalyň bir ýerine jaň edip goýduk. Biz häzir Halipalyň bir ýerine jaň edýäs. Ýöne o Halipan kimden size aýdym zok. Halipap ýürütip telefon üstü bilen bize ýerine ýetirip berer. Şol Halipanyň sesinden tanamaly. Ol Halipa da sizi tanaýansaňyz ulgamda bolar. Siz dogry jogap berýäňizmi ýa-da ýalňyş jogap berýäňizmi? Muny da bolup biläjek 4 san jogaplarymyz bar. Ýok, tanasaňyz gönlün jogap berip bilýäňiz. Onda mehriban ile şol hormat tomoşaçylar biz Halipalyň bir ýerine jaň edýäs. Göreliň, Hanadar Sabirow, biziň jaň etçi Halipamyzy sesinden tanarmykan? Halipap, ýene urada salamu alaykum. Owaly sahnat gepleşiginden jaň edýäs. Türkmen Owal teleýaýlymyndan. Wa aleykümselam, sağlyk, ýaşmy ýa-da. Şükür. Halipap, biziň gepleşigimiziň bu sanyna ýaşlyky aýdym Şemil Hanadar Sabirow gatnaşýar. Endi siz häzir öz aýdymlaryňyzdan bir ýerine ýetirip berseňiz, Hanadarym siziň sesiňizden tanap, siziň kimdiňizi tanamaly. Onu Halipap, biz siz dinleýäs, tomoşaçylar bilen bilelikde başlaýar. Sol ya. Çevişken düzünleye urpakımına Arap baziyel fırlaya kınnan düşünne Kınnan düşünne Elleri kavanına bayan çenine Kıyımlara baş bolvey Kınnan gıybelyer Kınnan han yelyer Köp sağ bolsun aýdýar Halipap. Janyňyz sağ bolsun, owadyňyz elmydama belent bolsun. Indi hanalaram ýaňy sesiňizi ýanglanandan aýdyma başlanyňyzdan gönlüň görüp sizi tanamagy başardy. Ögös bilen dinleýän Halipam Anna Gurban Aliýasow diýip jogap berýär Halipap. Indi hanalaram etjek arzuwlaryňyz bolsa, iletişimde ýetirjek arzuwlaryňyz bolsa, Halipap söz sizden başlasyň. O dalamında üstünlükler arzu edýän. Hormatly arkadamyň saýatyny saýalamak ilmidama meýser etsin, arkadamyň janysa başydyk bolsun. Täze ýyllaram gutly bolsun, düşümli bolsun. Awray ersal döwletli ýyllar bolsun. Köp sağ olun. Üstünlükler arzu edýän. Sağ ol Halipa, sağ ol. Köp sağ olun Halipap.
Bizim elmadam sunma döröjülük eleminde üstünlüklerin, rewaşlyklaryň yaran bolmagyny arzu edýär elmadam. Täze eserler bilen, aýdymlar bilen biziň aýdymsa söýjülerimizi hemişe beğendirip gezmeňizi tüýsüregimizden arzu edýär. Köp sag bolun. Sağ ol Muhammed ağa, sağ ol, sağ ol. Köp sag bolun. Berekellap, halnadyr ahyrky sowalymyzdan bilmegi başardyňyz. Mehriban ileşdir, hormat tomuşaçylar. Ne gepleşilmedik, halnadyr aýdym bilen dowam edelim. Näip, näle aýdym ýerine ýetirip bermekçi, bundan gyz gelýär diýen aýdymmy ýa-da başga aýdymlarmy? Norman Halipaň aýdymlaryny uly höwes bilen diňleýän edil gynnan gyz bolmasa da şonuň töredijligine degişli gözleriň diýen aýdymy ýerine ýetirip bereýin, hiňlenip. Ondan soň ýygyny ne bağ duydy, ne bağwan ýan aýdym bilen dowam edýär. Baş üstüne. Kin dünyamy ýad eyledin nädiyar, müňne bilin ogry makan gözlerim. Yüregimiň erkin alan leýdildar, aşgaňadyn meni ýakan gözlerim, gözlerim, ýar gözlerim, ýar gözlerim. Halyda qardyňat berilse bollar, songatymdan nusha alar gözler. Yürek coşup mazbun söylen ediller, kuvat aydan kudret eken gözlerim, gözlerim, yar gözlerim, yar gözlerim. Yürek coşup mazbun söylen ediller, kuvat aydan kudret eken gözlerim, gözlerim, yar gözlerim, yar gözlerim. Yar gözlerim, yar gözlerim. Ne bağlıydı ne bağlar, şekeren evlerinden sordum ne bağlıydı ne bağlar, şekeren evlerinden sordum ne bağlıydı ne bağlar. Çok vakti ne bağlıydı ne bağlan, şu havalara acap vakti ne bağlıydı ne bağlan. Seher sahi bilbile
bağman Aşık garip yolun tuttu ne bağlıydı ne bağman Aşık garip yolun tuttu ne bağlıydı ne bağman Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçlar, aýdym saatyn hormatly muşdoklary, owaly sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Görüşme diýelik, Halnadar Sabirow gepleşigimiziň bugünkü sanyny Halypalyň dörejiginiň bir näçe owadan aýdymlary ýerine ýetirýär. Elbetde Halypa şägirtlik ýolunyň giňgerme eýe bolan döwründe size sunuň dörejik älemini ulusynlyklar arzuw edýäs. Durlar hazynaty we atalar sözi bolan Paýhat çeşmedi eserinde gabyly şägirt ussat bolar ussada diýen ata babalarymyzyň jaýdar aýdym sözleri we şeýle de ögrünji elini diňlär, ussat paýgadyn diýen ata babalarymyzyň bir näçe aýdym sözleri we elbetde bir näçe ussat halypalar diňläp, bizem sunuň dörejik älemini üstünliklaryň ýaran bolup, şol ussat halypalaryň derejelerini ýetmeňe diýip tüýsüregimizden arzuw edýär. Indi hanlylar gepleşigimiz diýip 3-nji şertimiz arkaly dowam edýäs. Mehriban tomuşaçlar, gepleşigimiziň 3-nji şerti owaly sowaller. Indi halnadar owaly sowaller şertimizde ýene de halypalyň dörejigine değişik aýdymlary bar. Indi şol aýdymlaryň sözüni ýazan ussat şahyrlar we sazyny ýazanyp biziň ussat kompozitorlarymyz bar. Indi biz iki gur boýunça sowaller taýýarladyk. Ya kompozitorlar ya da şahyrlar. Haýsam bolsa bir gur saýlamaly, şol gur boýunça da biz size sowal bereriz. Haýsy gur saýlap alýaňyz? Bize ýakyn kompozitorlar taýlap alay. Kompozitorlar saýlap alýaňyz. Käbir gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylar çeper eserler okumagy görýän diýip şahyrlar hem saýlap alýarlar. Ýöne siz kompozitorlar saýlap alýaňyz. Onup owaly sowaller sahypamyzda başlaýas. Owaly sowaller sahypamyzda kompozitorlar uğru boýunça size sowal berýär. Birinji owaly sowalymyz şeýle. Çalsana bagşy diýen aýdyma bilýänsiňiz. Dutar alyp şansam dile teyrana benim. şol aýdymyň sadyny düden kompozitor kim? Bolup biläjek 4 san jogaplarymyzdan bar. Şu jogaplardan alay. Bolýap, jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Bayram Hudaýnadarow, ikinji Recep Kutluýew, üçünji Recep Rejepow, dördünji Nurhal Mehmedow. Indi Şu ýalňyşmasam Recep Recep diýip jogap berýäňiz. Belki Bayram Hudaýnadarow bolmagy mümkin, Recep Kutluýew bolmagy mümkin, ýa Nurhal Mehmedow bolmagy makmal. Meň pikirim Recep. Recep diýip jogap berýäňiz. Mehriban ileşler, hormatly tomuşaçlar, çalsana bagşy diýen aýdymyň sadyny ýazan kompozitor Recep diýip Halnadar Sabirow jogap berýär. Jogap näme dogry? Ýa-da da jogap näme dogry? Ýanky aýdymyň sadyny ýazan kompozitor Bayram Hudaýnadarow. Geljekde şol aýdym öňüňizden çykanyny bilip goýarsyňyz, Bayram Hudaýnadarowyň sadyny döredilen aýdym. Indi ikinji owaly sowalymyz şeýle, toýlarda, bayramlarda da ýerine ýetirýän gumly gelinen aýdyma bilýäňiz. Indi şol aýdymyň sadyny düzen kompozitor kim? Bolup biläjek jogaplarymyz bar. Sözlere Kerim Urwan Nepes. Dogry. Kerim Urwan Nepesiň sözlerini döredilen. Indi 4 sana jogaplardan jogaplar peýda alýaňyz. Onu jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Atabliýew, ikinji Aman Agajykow, üçünji Ýagmur Nurgelliýew, dördünji Döwletgelli Ökdüýür. Şulaydymyň sazyny düzen Aman Agajykow. Aman Agajykow diýip jogap berýäňiz. Jogap dogry. Elbetde Aman Agajykowyň sadyny döredilen gumly gelinen aýdym. Indi üçünji owaly sowalymyz şeýle. Summaryň nardyň aýdyma bilýäňiz. Owa bilýär. Indi şol aýdymyň sadyny düzen kompozitor kim?
Jogaplamız bar, ya gönlünün jogap berýän. Gönlün döwlet geldi öktüýür. Döwlet geldi öktüýür. Berekella elbetde jogap dogry. Mehriban tomoşçular döwlet geldi öktüýür. Saatyny döredilen ýerine ýetirenim döwlet geldi öktüýür. Summaryň nary. Indi 4-nji owaly sowalymyz şeýle. Goşa tar diýen aýdyma bilýänsiňiz. Mümkin bir bölük eşitdirers, anyk has ýadyňyzda şurýalyp Eştäýeli. bolýar. Onda sesire şormadan haýyş edýär. Şol goşa tar diýen aýdymdan bir bölük eşitdirip bermegini. Dinlesin zarmi bir sözüm var, min senin aşığın nädenin yar. Çilpili dutar, hoş dilli dutar, dil goşatar, dil goşatar. Nep aýdyma eşitdiňiz. Aýdymy ýerine ýetirýänem, elbetde Tapar Murat Babay ýerine ýetirýär. Ýerine ýetirýär tapar. Indi saatny düzen kompozitor kimkä? Jogaplar alýar. Jogaplar alaýar. Onu jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Çağrı Nurymov, ikinji Durdy Nuriýew, üçünji Recep Kutluýew, dördünji Daňa Torogow. Meňe pikirim Çağrı Nurymov bolmagam mümkin ýöne. Hani täzen Jogaplar. jogap berdi eştäýil. Birinji jogap Çağrı Nurymov, ikinji Durdy Nuriýew, üçünji Recep Kutluýew, dördünji Daňa Torogow. Çağrı Nurymov, Durdy Nuriýew, Durdy Nuriýew. Durdy Nuriýew diýip jogap berýäňiz. Şo jogapda galýaňyz. Şu jogapda galýan. Kirini ütkötmek istäýär. Ütkötük. Jogap ne dogry? Däl elbetde jogap dogry. Durdy Nuriýewiň saatyna döredilen, oşo saat diýen aýdym. Berekella hanadar. Indi owaly sowalar sahypamyň ahyrky sowaly şeýle. Kumay gözlü diýen aýdym berýär. Umay gözünü, şirin sözünü oynap Indi şol aýdymyň saatyny düzen kompozitor kim? Munam gönlüňden jogap berýäňiz mi ýa-da jogaplar bilen tanışdyraýynmy? Almanarım çekip varım, coştum deryade. Jogaplar bilen tanışaýyn bolmady. Jogaplarını tanıştım. Bolup biläjek jogaplarymyz şeýle. Birinji Recep Recepov, ikinji Attaçaryýew, üçünji Weli Muhadow, dördünji Bayram Hudaýnadar. Recep Recepov, Attaçaryýew, Weli Muhadow, Bayram Hudaýnadar. Bayram Hudaýnadar fadel. Bayram Hudaýnadarow däl. Onda Bayram Hudaýnadarow jogaplarymyz üçin aýrýar. Ayriyat. 3 tane jogapymyz galyp. Weli Muhadow del. Weli Muhadow däl. Weli Muhadow jogaplarymyz üçin aýrýar. 2 tane jogap galy. Attaçaryýew, Recep Recepov. Attaçaryýew, Recep Recepov. Meniň pikirim Recep Recep'in döredüjülügini degişdirýär diýär. Recep Recep'in dörözünü degisi diýip jogap berýäňiz, şeýle diýip pikir edýäňiz. Pikiriňizem elbetde dogry. Mehriban tomoşaçylar Recep Recep'in saatyny döredilen Humay gözlü diýen aýdym. Ine halnadar owaly sowalar sahypamyzdan tamamlanyp, indi gepleşigimiz aýdym bilen dowam edeli ýanky size sowal hökmüni ýüzlenen aýdymlarymyzdan ýerine ýetirip bilýäňiz, isteseňiz öz getiren aýdymlaryňyz bilen gepleşigimiz dowam etip bilýäňiz. Men size Garawe diýen Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berýän. Baş üstüne. Ona mehriban tomoşaçylar sizem dinleň, diýin jalan lezzet alın. Sen bir göýek hileyli ikimiz arman garagöz hey garagöz
Vaq bir yaxşıyar ödüňe Menizlerin seni juwan qara gözü Ey qara göz, qara gözü Belki huydan artık gelir ay Şöhretim ay Gelsene yarım Ay benim ahım kendine Senin hezretin İkimizde karlı arman Qara göz, qara göz, qara göz, qaraca göz Ay dostum tüyler beyak Ay dost hilbil hayrat emma hanitada gul Ay bigadir Vah ne kadar elinden geçti ağıyt ömrüm kül İkimizde arman kanı qara göz Qara göz, qara göz Ay Vah ne kadar elinden Ne kadar elinin geçti ağıyt ömrüm kül ömrüm kül Men seni almanı gellim qara göz qara göz qara göz Mehriban ýerleşler, hormatly tomuşaçlar, Aýdym Taýdyň hormatly muşaklary, owaly saknat gepleşigimiz dowam edýär. Görüşme diýäli, gepleşigimiziň buňky sanyna Dekin Aýdym Şeýmat halyna sabir gatnaşýar. Indi hormatly tomuşaçlar gepleşigimizde ahyrky şertimiz arkaly halyna gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň ahyrky şerti elbetde faýlanan aýdym. Indi hanylar gepleşigimiziň saýlanan aýdymlar şertinde ýene-de halypalaryň dörözüne degişip aýdymlaryň sany goýup, indi siz şolaryň içinden bir aýdym saýlamaly. Ondan soňra bizem şol aýdym dinlemek istep SMS ýolany iletişimiziň sanyny girip beredip görürüz hem de olaryň atlary bilen bize tomuşa diýen tomuşaçlarymyzy tanıştyrar. Şertimiz düşükmi? Şertimiz düşükli bolsa, onda hanylar ine aýdymlaryň sany goýup, indi şolaryň içinden siz bir aýdym saýlan.
Mehriban ileşler, aydym taýyň hormatly muştoklary, biziň gepleşigimizi dinlemek isleýän aydymlaryňyz bar bolsa, biziň gepleşigimiziň 05 54 gysa belgisini öz SMS-iňizi ýollap bilersiňiz. Elbetde gepleşigimizde gatnaşýan aydymçylarym ol aydymlary ýerine ýetirerler. Mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar, häzir bolsa, hanadar bir aydym saýlar, ondan soňra şol aydymy dinlemek isläp SMS ýolan ileşigimiziň sanyny girip seredip olar bilen tanıştyrar. Taýladım. Saýladyňyz hanadar. Indi bir aydym saýladyňyz. Haýsy aýdym saýladyňyz? Men halifalaň ýerine ýetiren gumly gelýän aýdymny ýerine ýetirip beren başarmagymdan. Gumly gelýän aýdym saýladyňyz. Onda şol gumly gelýän aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde SMS ýolan ileşigimiziň atlary bilen we tomoşa edýän ileşigimizi tanıştyralım. Gumly gelýän aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde SMS ýolan ileşigimiz Marg welaýatynyň Türkmengala etrabyndan Almogul Beki bolan maşgala agdalary şeýledip Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň ýaşaýjysy Umyt Agaýew, Daşol welaýatynyň Badar Nazarow, Lebap welaýatynyň ýaşaýjysy Gaýgysyz Jumaýew, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gurbangul Anamradowa, Daşol welaýatynyň Gurban Sultan eji etrabynyň ýaşaýjysy Şamrat Begzanow, şeýlede Ahal welaýatynyň Tejen şäheriniň ýaşaýjysy Gulnabat Ataýewa, Doganyp Ediz Muhammedi hem de gelinleri Humaý doglan ünlüler bilen gutlap, owal sahnat gepleşigimizde gumly gelýän aýdyma issek bilýärler. Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Dawud Aşyrow, Ahal welaýatynyň Tejen etrabyndan Täs Muhammed Hommadow, Daşol welaýatynyň Görogly etrabynyň ýaşaýjysy Şagelli Salliýew, Balkan welaýatynyň ýaşaýjysy Rahat Allakow, hem de Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Ýusup Mollaýewlaryň başgala agdalary gumly gelýän aýdym dinlemek isläp gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyrlar. Indi ýankyp SMS ýolan ileşigimiziň haýyşy boýunça hanadar onu şol aýdym ýerine ýetirip beräýin. Bolýan Muhammed Oraz şol aýdymy gumly gelýän diýen aýdymy hökman ýerine ýetirer. Ondan soň öz döredijligime degişli ýene bir aýdym ýerine ýetirip beräýin. Baş tutun. Onu mehriban ileşler, hormatly tomoshaçylar gepleşigimizi ýene-de hanadar Sabirfiň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýär. Diňle, diňler. Saçan açtı gumly gelin Bir gün duda nungun salam Kavul eyle gumly gelin Bir gün duda nungun salam Kavul eyle gumly gelin Bakışıma ya bakışlı Çöküşü iner çökücülü Mayaları koşur kışlar Buraları canlı gelin Mayaları koşur kışlar Buraları canlı gelin Gumly gelin, şep ýaňagy meňli gelin. Gumly gelin, şep ýaňagy meňli gelin. Durda başa Ýaňagy meňli gelin Yenillerin tekideti Çep ýaňagy meňli gelin Gumly gelin
Kara gözünümlü gelin. Yaylasına tede balım, çanağına bekre bağlam. Kellesine elvan yanım, keşdelenin yeni gelin. Kellesine elvan yanım, keşdelenin yeni gelin. Çopan, çopanlıktan devlet tapan. Bir teresin gülüp bakar, bir teresin gamlı gelin. Bir teresin gülüp bakar, bir teresin gamlı gelin. Kumli gelin, hep yanına minli gelin. Kumli gelin, kumli gelin, kara gözünümlü gelin. Niredeki havandari, niredeki Çopanın intizari, hep yanına minli gelin. Şol çopanın seyin yari, kara gözünümlü gelin. Kumli gelin, kumli gelin, hep yanına minli gelin. Kumli gelin, kumli hep yanına minli gelin. Kara gözü bak nemli geline. Ene mehriban eýleşler, hormatly tomoshaçylar, owaly saknaty gepleşimizin bugünkü sanyny Zeki Aýdymçy Halnazar Sabirowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinlediňiz. Indi Halnazar gepleşimizin hem şertleri tamamlanyp, gepleşimide gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Elmudama sonuňda sarpaly gahraman arkadagly ýurdumyzda joşunly wadyň elmudama toýlarda, bayramlarda, owaly saknalarda elmudama ýangylyp durmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Sag bol Muhammed Oraz, ene bize sunugatymyzy giňden ýaýmany şeýle uly mümkinçilikleri döret berýän gahraman, mehriban arkadamyza belent baş aman bolsun, tutýan tutumly işleri rawaj alsyn. Bizim mehriban arkadamyzyň bize döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, täze aýdymlary döredip, bizim aýdymsal söýjülerimizi begendirip durarys. Muhammed Oraz ene gepleşigimiziň ahyrynda öz dörejiligimize degişli bolan gowşawhunly aýdymyzy we şonu ýerine ýetirip bereýin, sadan toparlamamyz bilen Elbetde. mümkin bolsa. Hasam gowy bolar, ýerine düşer. Onu mehriban eýleşler, hormatly tomoshaçylar, gepleşigimiziň ahyryny Halnazar Sabirowyň öz dörejiligine degişli aýdym bilen gepleşigimizi geçirip gutarýas. Biz ýene bir ýoly siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny tüýsüreňizden arzu edýäs. Şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toý-toýlanjak Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watany ady bilen özüşli menzillere taryk adamron bir karar watanymyzda hemişe toýly günler, şanly günler, bayramly günler ýar bolsun. Medeniýetimiziň, sungatymyzyň hak howunlary, gahraman, mehriban arkadamyzyň jany sag,
ömür uzak tutyan tutumly işleri elmydama rewaj alsyn. Sizin her biriňiziň başgaly ojaklaryňyzy, sagy gülkülleri, ýene hudulary, türkmen aýdymdyr saadlary hemişe ýanlanyp dursun. Ýene-de türkmen wada teleýlemini diýdarlaşýançak, hoş, sag bolun. Dün toyu gelinmi, meni oda salanmi, seni çıkman yadımdan. Bana bakıp gülünmi, yüreğimi alınmi, seni çıkman yadımdan. Dün toyu gelinmi, meni oda salanmi, seni çıkman yadımdan. Bana bakıp gülünmi, yüreğimi alınmi, seni çıkman yadımdan. Sana döneyim, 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 sana döneyim. Topar topar bilen, eredaydın nadilen, seni çıkman yadımdan. Tarif ettim fadilen, aydınlı ova bilen, seni çıkman yadımdan. Topar topar bilen, eredaydın nadilen, seni çıkman yadımdan. Tarif ettim fadilen, aydınlı ova bilen, seni çıkman yadımdan. Sana döneyim, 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 sana döneyim. Ayın günün parası, sindilarım seresi, seni çıkman yadımdan. Kara gözümün arası, giyiniptir birisi, seni çıkman yadımdan. Sana döneyim, sana döneyim, sana döneyim, sana döneyim, sana döneyim, sana döneyim, sana döneyim.